Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi we ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, İslama göre, Kur'an we sünnete göre musulman zenanyň libasyna bolmaly şertler bardyr. Ýagny musulman zenan Kur'an we sünnete buýrulan, tawşyrylan şertlere laýyklykda giyinmelidir. Şol şertleriň birincisi musulman doganlar boýdan başyna siratyny belli etmejek derecede bedenini dolu örtmelidir. İkinci şerti içi görünjek derecede yuka bolmaly däldir. Üçüncü şerti libasy dar bolmaly däldir. Şuň kowunna özüçe hijaply gezýän mikam diýip geyinip ýören musulman zenanlar bar, emma dar geýýärler ýa-da balakly gezýärler, emma kellesi hijaply. Bular Kur'an-ı Kerimde Allah Taala'nın buyuran hijabyna Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin musulman zenanlara öwreden hijabyny düşünmedik kişilerdir. Musulman zenanyň libasyna bolmaly üçünji şert libasy dar bolmaly däldir, giň bolmalydyr. Dördünji şerti daşaryk çykanna libasyna atyr sepiligi bolmaly däldir. Beşinji şerti kapyr zenanlaryň libasyna meňzemeli däl, ýörüýte özüni kapyr zenanlaryň geyiniş şekiline, görnüşine meňzetmek üçin ýörüýte şoloň agzyny öýkenip geyinmeli däldir. Altynjy şerti erkekleriň libasyna meňzemeli däldir. Ýedinji şerti musulman doganlar şöhrat parazlyk, ýagny iýlen ütköşük bolmak üçin, ilim ünsüni özüne çekmek üçin geýilen libas bolmaly däldir. Bu şertlere görä geyinmek musulman zenanlara farzdyr. Musulman zenanyň nämähremiň öňünde saçynyň ýekeje taryny açmak halal däldir. Musulman zenanyň libasy nähilek bolmaly diýen dersimizde musulman doganlar bu meselede has giňişleýin Kur'an we sünnetden deliller bilen durup geçdik. Has giňişleýin öwrenmek isleýänler şol dersimiz dinläp bilerler. Elhamdülillahi Rabbil alamin.